Dostlar, bugün öte dämlik baklajan salat jasaytyn bolamyz. Sizler de magan garap jasap görseňizler bolady. Öte dämlik, keremet bolup çygady. Aldymen baklajanymyzy juwup, oslay döngelektep tuurap çygamyz. Barlygyn tuurap bolgan soň tuz suwga 10-15 minut koyup koýamyz. Mineki pomidorumyzdy da döngeleşelep tuurap alamyz. Және jumurtkamyzdy жарып, tuz kosup daýyndap koýamyz. Mineki oslay jakşylap aralaşdyryp, kızıp turgan tabamyzga baklajandy salyp, kapkızıl etip kuurup alamyz. Mineki arasynda sarımsakty tuurap, mayonez bilen aralaşdyryp koýamyz. Mineki jakşylap aralaşdyryp, oslay jagyp, onasa podpisatsyany basyp, Qoňuraw şany basypdy unutmaňyzlar. As bolsun.